Dörecilik forumun nowatdaky güni arkada arşa göterdi Prag ýylyň sarpasyny atlamas saatlyň badalgaly. Ol Döwlet Mehmet Azadadow näki arkada şäher kitaphanasyna geçirli. Ýurdumyzyň dörecilik işgärleriniň köpçüliklerin habar berişleri işleriniň wekilleriniň gatnaşmaklaryna geçirilen maslahatyň dowamyna milli medeniýetimiziň we sungatymyzyň häzirki ýagdaýy öň köp taraply ösüşi boýunça gadaklanyma bildirilýän pikirleşmeler boldy. Şäherhatnaşylar halkymyzyň taryhynyň dowamyna döreden we häzirki günlerde üstünlikli ösdürilýän ruhy mirasyny gorap saklamak, ony dünýäde giňden wagt etmek hem-de bu gurda halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmek meseleleriniň ähmiýetine bagşlanan çykyşlar guradylar. Şunda halkymyzyň ägir tuly medeni we ruhy mümkinçiliklerini beýan etmek babatda ähli zerur şertleriň döredilýäni noktaly. Eğer günlerde milli medeniýeti we sungaty çuňur öwrenmek, ösdürmek hem-de kämilleşdirmek ugruna döwlet derejesine ähmiýet berilýäni üçin hormat prezidentimize we gahrman arkadamyza alkyş sözlerini aýdyp, maslahat atnaşylar bu işleriň mundan meýlekde ösdürmegine münasip goşant goşmak ugruna ähli tagyllalaryny gaýgyrmajakdyklaryny ananyrdylar. Yer ýüzüniň halklary bilen meýdan gatnaşyklary berkitmegiň, berkara döwletiň täze ýamynyň garkyş döwrüniň möhüm wezipesi bolup durýar. Yurdumuzda iyiligi derge geçirilen dörlü meden şäherler, halkara maslahatlar, sergilerdir, festivaller, huş maksatlar gönüp turlanır. Maslahatyň dowamyna değişli halkara hyzmatdaşlygyň çuňlaşdyrmagyna, milli ykdysadiyetimiziň ähli podaklaryna şol sana medeniýet ulgamyna ýaýwananylan giňme şol özgertmeleriň durmuşa geçirilmegine, adamzadyň ruhy genji hazinasynyň aýrylmaz bölegi hükmünde ikrar edilen türkmen halkynyň medeni mirasynyň giňden wagt edilmegine münasip goşant goşýan dörecilik işgärleri öňde durýan wezipeleriň üstünlikli ýerine ýetirmeginiň ähmiýetine ünsärdiler. Medeniýet we köpçüliklerin habar berişleri işleri ulgamlarynyň işini döwre wagtlaşdyrmak we ösdürmek babatda hemme taraplaryň aradalary üçin hormat prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymda hem-de türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadamyda çuňur hoşallyk bildirip, maslahat atnaşylar öňde goýulan wezipeleri oňun çözmekde ähli tagyllalaryny, bilimlerini, okuýp başarmaklaryny gaýgyrmajakdyklaryny anlanyrdylar.